Gepleyer Adatlyk radiosi. Öýüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2024-nji ýylyň 6-njy ýuly, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onu Pragadaky studiodan men Ýogşan Anurwan alyp barýar. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Adatlygyň web sahypasyna iň köp okulan habarlaryň başyny 5-nji güniň günortanynaky ýagdaýa görä awada pasly mahsus bolmadyk howa şertleriniň saklanmagy seýahatçylaryň sebiti terk etmegine getirýär diýen habarymyz çekýär. Temmäki önümleriniň ygtyýarnamasy sowdasyna garşy göreş watlanýar. Balkanny çağalaryň arasynda näwelli virus ýaýraýar diýen atlan çap eden habarlarymyz hem iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Şeýle-de okuwçylarymyz Türkmenistan adam gaçakçylygyny ýok etmek üçin yeterlik tagalla etmeýär diýen atlan ABS-nyň Döwlet Departamentiniň maglumaty esasynda çap eden habarymyzy köp okapdyrlar. Bulardan başga Balkanly denanyň maglumaty esasynda Türkiýe seýahata barýan raýatyň aeroportda $1500 meçörüne pulunyň bardygyny görkezmek talaby bilen ýüzbeýiz bolşy barada beren habarymyz köp okurly. Hormatly dinleýijiler, Adatlygyň habarlary bilen baglykda öz pikirleriňizi, belliklerinizi aýtmaga çagyrýarys. Şeýle-de Türkmenistany duşýan giňenaý ýagdaýlaryňyz barada Adatlyga telefon edip hem, hat ýazyp hem aýdyp bilersiňiz. Biz siziň şahsiýetinizi gizlilikde saklarys. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jeminiň leýärsiňiz. Türkmenistan diňe güneşe däl, hem nebit gada, beýleki ýerasty we ýerüstü baýlyklaryna hem baýýur. Resmi maglumatlara görä hökümet ilatyň iş, durmuş, ýaşaýyş şertleriniň ýyl-ýyldan gowlanýanlygyny aýdýar. Emma ýurtda saklanyp galýan we çuňlaşýan ykdysady kynçylyklar barhaken adamy daşary ýurtlardan iş gözlemäge mejbur edýär. Bu prosesiň, ýagny adamlaryň zor bilen ýa emeli päsgelçilikler arkaly saklanjak bolmagy hemde beýleki agyr ýagdaýlar aýdylmagyna görä käte adamlaryň öz janyny kastetmegine hem alyp gelýär. Temany kärdeşim gödel dowam etdirýär. Türkmenistanyň Gündoğur vilayetinde ýaşaýjylaryň öz janyny kastetmegine degişli ýagdaýlaryň bir näçesi ýüze çykdy. Adatlyň vilayetdäki habarçylaryna ma'lum bolan ýagdaýlar daşary ýurtlarda zähmet migrasiýasynda bolup öýlerini dolanyp baran adamlara degişli. Türkmenawat şäheriniň kanun goraýjy daralaryndaky çeşmeleriň beren maglumatlaryna görä, soňky bir aýyň dowamynda Liwap vilayetinde ýerli ýaşaýjylaryň öz janyny kastetmegi bilen bagly 16 waka hasap alınıpdyr. Adatlyk bilen anonim gürleşen çeşmelere görä janynyň geçen adamlaryň aglabaty Türkmenistana dolanyp baran migrant işçiler. İşçi migrantlaryň arasyna öz janyny kastetmek tolkuny batly ösýär. Janyny kastedenleriň arasyna Türkmenistana dolanan insanlar, olar soň daşary ýurda gitmek mümkinçiliginiň ýoklugy we ýaşaýyş şertleriniň yaramazlaşmagy bilen ýüzbeýiz bolupdyr. Aglabaty erkekler. Dip adyryň eferde tutulmazlygyny soran çeşme aýtdy. Habarçylarymyza ma'lum bolan pazygaly ýagdaýlaryň biri 20-nji ýylda Dostluk şäherçesinde ýüze çykypdyr. Neresi janyny kastetmezden ozal durmuş gaty kynlaşdy, çağalaryň aladatyny edip bilemok diýip hat galdyrypdyr. Onuň 5 gyzy we bir ogly ýyzynda galdy. Çağalarynyň ikisi keselwend. Dip maşgalanyň tanışlaryndan biri anonim şertde gurrun berdi. Merhum daşary ýurtdan gaýdyp gelenden soň oňa ýurtdan çykmak gadagyny edilipdir. Pahir iş tapmakdaky kynçylygy we köp agdaly maşgalasyny eklep bilmän çydamady. Dip maşgalanyň tanışı aýtdy. Bu paçagaly ýagdaýdan bir gün geçen soň 21-nji ýylda Saýat etrawynyň 45 ýaşly ýaşaýjysy özüni helakläpdir. Ol gadanyn pullaryny maşgalasyny berip Türkiýede işleýärdi. Türkmenistana dolanyp ýene täzeden Türkiýe işe gitmekçi boldy we ähli resminamary toplady. Emma ony ýurtdan çykarmadylar. Umytsuzlyga uçuran öýüni satdy. Spirtli içkileri içip başlady we ahyrynda janyny kastetdi. Dip merhumyň goňşularyndan biri gurrun berdi. Türkmenawat şäheriniň polisiýasyndaky çeşmelere we Liwaply ýaşaýjylara görä ýurduna dolanyp barýan işçi migrantlar köplenç öz maşgalatyny ýeterlik derejede ekler ýaly iş tapyp bilmeýärler. Daşary ýurda gitmek üçin pasport almak hem kynlaşyp şu wagt nowatlar 2 ýyla uzady. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jeminiň leýärsiňiz.
Türkmenistan'ı diňe işler, oku, bilim, hüner almak mümkünçülüğü hem barka yaramazlaşýany meňdiýär. Sebäbi ýurdun okuw jaýlary aýdylmagyna görä durşuny korrupsiýa batgasyna batan we mümkünçülük tapan raýatlar çağalaryny daşary ýurtlarda okutmaga çalışýar. Emma inni belki de gidýänleriň kän ýygyna gelmejek bolýanlygy sebäpli türkmen häkimiýetleri soňky döwürlerde okuw barýan studentleri hem barhaken ýorlan saklajak bolýany meňdiýär. Temany kardeşim Maksat Ataýew dowam etdirýär. Russiýanyň ýokary okuw jaýlaryna bilim alýan lewaply 7 talip iýunyň ahyrlaryny Aşgabat halkary howa mendelinden Moskwa uçýan uçura goýberilmedi. Talip ýaşlaryň hossarlary soňky wagtlarda Türkmenistanyň daşary ýurt döwletleriniň ýokary okuw jaýlaryna gitmekde häkimetler tarapyndan emeli päsgelçilikleriň döredilýändigini aýdýarlar. Uçura goýberilmedik taliplaryň daşary ýurtlarda ýaşaýan dogun garyndaşlarynyň bir näçesi bu barada Zatyk radiosynyň habarçysyna maglumat berip ýollary baglanan raýatlaryň arasyna 30 ýaşa ýeten taliplaryň hem bolanyny aýtdylar. Talip hossarlarynyň sözlerine görä migrasiýa resmiýetleri degişli gadagançylygy migrasiýa hakyna Türkmenistanyň kanunynyň käbir maddalaryna salgylanyp esaslandyrmaga çalışýarlar. Habarçymyzyň yerli kanun goýrujy edaralardaky çeşmesi raýatlaryň daşary ýurt döwletine seýahat etmegine degişli gödäwçiliginiň güýçlendirilýändigini tasdiklap häkimetleriň bu ýagdaýy öz raýatlarynyň özge ýurtlarda gulçylygyň pidasy bolmak howpuna garşy alyp barýan tagallary bilen düşündirýänliklerini gurrun berdi. Ýaşy 25-den geçen raýatlar potensial migrant hasaplanýar. Bu arada dilden görkezme berildi. Seýahatçylyga barýan raýatlar daşary ýurtlarda iş gözleýänler öýdülse, howa mendilindäki ýapyk otoglarda saklanýarlar we bir neçe sagatlap sorag edilýärler. Diýip kanun goýrujy edaralardaky çeşme aýdýar. Uçura goýberilmedik taliplerim gulçuluk barada öýdülen aýdylan gurrunlary tasdiklap şeýle düşündirişleri soragly çemeleşýärler. Hökümet ýegenimiň daşary ýurtlarda gulçulugyň pidasy bolup bolmajakdygyny nädip kesgitliýär. Bu ören absurd hem-de raýatyň hereketini çäklendirmek bolýar. Diýip bir talip hossar aýdýar. Aşgabat halkary howa menderine ýollary baglanan talipler özleriniň wiza we bilet çykdyjylarynyň hem öwediniň dolunmaýanyny aýdýarlar. Aviakasiýa biletiň umumy bahatynyň 65 göterimini alyp galdy. Ýurtdan çykyp bilmeýänligi üçin wizanyň pulunu hem ýygyna gaýtaryp bolanok. Diýip bir talip aýdýar we bu mesele boýunça özüniň ruh hilçhanasynyň ýardym almak synançyklarynyň hem netijesi tamamlananyny belläp sözüniň üstüne ýetirýär. Men bu mesele boýunça Russiýanyň elçixanasyna ýüz tutanymda biz Türkmen tarapynyň işine gatnaşmaýarys diýip jogap berdiler. Diýip olaýdýar. Russiýanyň daşary işler ministrliginiň sanaryna görä häzirki wagtda bu ýurtda 30 000 gowrak Türkmenistany ýokary bilim alýar. Türkmenistan aviakompaniýasynyň uçuş tertibine görä 4-nji iýun 30-njy iýun aralygyna Aşgabat Moskwa aralygyna hepdede 7 sany uçur gatnagy ýoly goýulypdyr. Aşgabatda uçura goýbermedik taliplerden çärje ötrawynyň bir ýaşaýjysy soňky ýyllarda diňe bir Russiýa Federasiýasyna däleýsem, umumyň daşary ýurt döwletlerine okuw gitmek üçin ruhsat almak prosesynyň hassa kynnaşanyny gurrun berýär. Okuw ýerini tasdiklatmak, maliýe goldawy we beýlik sahadatnamalary ýaly resmi namalaryň giň toplumyny ýygnamaly. Degişli talaplary ýerine ýetirendiklerine garamazdan köp sany talip esassız daşary ýurtlara goýberilmeýär. Diýip çärjewli ýaş ýigit gurrun berýär. Türkmenistanyň raýatlary üçin ýurtdan çykmak onsuzam köp ýyllaryň dowamyna uly mesele bolmagyny galýar. Raýatlar biometrik pasportlar almakda we ýurdun çäginden daşary ýurtlara seýahat etmekde dürli kynçylyklar bilen ýüzbeýiz bolýarlar. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemininiň liýarsynız. Türkmenistan 2-nji ýylly adam hukuklary boýunça ygtyýarly wekiliň adalatçynyň nobatdaky hasabatyny çap etdi. Onu Aşgabatyň türme şertleri barada 30 ýyldan gowrak wagt däri edilýän tanqid bölekleýin ýagdaýda boyun alınýar. Ýagny türkmen tutsaglarynyň bir böleginiň 60 ýyl münden gurulan köne tutsaghanada saklanýanlygy aýdylýar. Adatça bolşýaly adalatçynyň maglumaty türkmen medeniýetine günnelik dünýäli gaýtalanýan goşadyrnak içindäki üstünlikleri ýene bir gezek tekrarlaýar we ýurtda onlarça ýyl bäri dowam edýän hukuk çäklendirmeleri şol sanyny syýasy, ykdysady, medeni rahatlyklaryň çäklendirilmegi bilen bagly meseleleri, olaryň sebäplerini çuňur aralaşmakdan saklanýar. Emma muňa garamazdan
yerli hukuk goraýjylaryň we synçylaryň käbiri öňkü ýyllarda ýurtda giň ýeran hukuk godulmalary hakynda tassan hiç ýyly açyk gurrun edip bilmedik resmiýleriň bu hili hasabat çap etmeginiň, ýurtda adaletçiliğin edarasynyň döredilmeginiň we işledilmeginiň, raýatlaryň ýüz tutmalaryna jogap berilmeginiň we soňra bu arada hasabat çap edilmeginiň adam hukuklary we azatlyklary meselesinde belli bir derejede öňegdişlik bolanlygyny belleýär. Ma'lum bolýar, bir gödökçülük aslynda işleýän türkmen jurnalistleri ýurtdaky hukuk meselelerini agdaman diňe gazanylan uly üstünlükler diýilýänleri habar berýärler. Emma adaletçiliğin hasabatyny gurrun edilýän şikayetler ýa-da ýüz tutmalar, adam hukuklary boýunça ygtyýarly wekiliň edarasynyň ol ýa-da beýleki mesele boýunça hödürleýän teklipleri ýurtda çözülmeli meseleleriň ören känligini tasdik edýär. Ýokardaki belläp geçişimiz ýaly hasabatda azatlıktan mahrum edilenlerin ýa-da çäklendirilen raýatlaryň hukuklarynyň berja edilmegi bilen bagly käbir maglumatlar aýan edilipdir. Aýdylmagyna görä adaletçi 2023-nji ýylda diňe bir tutsaglaryň ceza çekýän düzediş edaralaryna däli eýsem deslapky tutsagxanalarda tutsaglaryň saglyklarynyň bejerilýän ýerlerine Türkmenistanyň İçeri İşler Ministrliginiň Mar welaýatynyň polisiýa müdürliginiň MRE 14, MRE 15 edaralaryna bolup barlyk geçiripdir. Bu edarada saklanýanlar üçin niýetlenen 160 orunluk bina 1964-nji ýylda, 150 orunluk bina bolsa 1984-nji ýylda gurulypdyr diýip hasabatda edilýär. Hasabat binalaryň könelenligini, bu edarada saklanýanlaryň ýatýan otoglarynyň sanitariýa we gigiýena şertleriniň TCY-nyň 71-nji maddasynyň talaplaryna doly laýyk gelmeýändigini aýdýar. Türkmen türmelerindäki umumy ýagdaý, gynamalar we keselçilikler, ölüm hadiseleri ýurdun iň bir ýapyk meseleleri bolup, hukuk goraýjylar, garasy jurnalistler we aktivistler bu meseleleri uzak wagt bäri gozgap gelýärler. Emma adaletçi tutsaglar bilen iki çäk duşanyny, ýekelikde gurrundaş bolanyny, olaryň jenaý işleri boýunça käbir takyklaýjy soraglarynyň bolanyny, eden etmişlerini ökünüp möhletininden öň şertli boşadylmak ýaly meselelerden başga arz şikayetleriniň bolmanyny öňe sürýär. Türkmenistanlylar ýurtda dowam edýän agyr işsizlik, durmuş üpçünçüligi meselesinde hem şikayet edip gelýärler. Emma hasabatda geçen ýyl adaletçiliğin diwanyny raýatlardan durmuş üpçünçüligi meselesine degişli diňe 5 sany ýazmaçy ýüz tutmanyň gelip bolşanlygy, olardaryň biriniň kanagatlandyrylanlygy aýdylýar. Ýurtdaky işsizleriň anyk sany aýdylmasa hasabatda geçen ýyl iş görýän 24.964 raýatyň belligi alınanlygy, olaryň 16.393 sanatynyň ýagny 65 göterimden gowragynyň işe ýerleşdirilenligi aýdylýar. Mundan başga adaletçi geçen ýyl amala asyrylan 29 san taslamanyň hasabyna 1164 sany täze iş orunynyň döredilenligini belleýär we öz diwanyna işe ýerleşmek üçin ýüz tutan 42 işçiniň diňe bir ýeriniň arzasynyň kanagatlandyrylanlygyny aýdýar. İşsizlik ýa-da mejbur zähmet barada aýdylanyny soňky 10 ýyllarda amala asyrylan oba özgörtmeleriniň ilatyň uly bölegine yaramaz täsir edenligi, mejbur zähmetiň bolsa adaty da öwürlenligi öňe sürülýär. Elbette, bir yerli synçylaryň, ýaşaýjylaryň tasdiklamagyna görä şeýle. Emma Türkmenistan şol sany adaletçiliğin edarasy owa infrastrukturasynyň düşen ýagdaýy, azat bazar ykdysadyýetine geçilenlik aýdylýan ýurtda döwlet gödökçüligi aslynda ýokardan berilen görkezme esasynda ekin ekýän we öndüren önümini diňe döwletiň kesgitlen narhyndan satmaly bolýan adamlaryň onlar çaýlary ýüzbeýiz bolýan haksızlıkları hakkında aydılyanları baş kaldırmaya. Adatlyň habarçylarynyň aýry-aýrylykda gurlaşan adamlarynyň bir-birinden habarsız ýagdaýda tasdiklamagyna görä, daýhanlaryň ýagdaýy umuman ýurt boýunça agyr bolmagyna galýar. Olar häkimiýetlere öz hakyky heslerini ýa-da isleglerini eşitdirip bilmeýärler.
Mysal üçin goloyda adatlyk bilen söhbetdeş bolan kärennetilerin biri gowa çekmegin, döwletiň kesgitlen narkyndan paýta tawsyrmagyň daýhana ziýanyny başga peýda getirmeýänligini öňe sürdi. Paýtanyň girdejisi pes, azabı köp, kän zähmet tutala perýär. Emma ýerleriň şorladylmagyna daşky gurşawy ýetirýän beýleki ziýanlaryna garamazdan hökümet gowaçadan el çekmeýär. Meniň pikirimçe bu ekin adamlary gysyp saklamak, olara berk gödäwçilik etmek üçin ulanylýar. Egerde ýer asty baýlyklarymyz ýerlikli urandan bolsa 30 ýylda ýurdy miweli baglygy öwürüp daşary ýurtlara tonna önüm eksport edýän daýhanlarymyz bolardy. Dip anonimlik şertinde gürleşen kärenne çaýtdy. Onun pikirine göre daýhan öz yetiştiren hasylyny daşary ýurtlara satyp bilýän bolmaly. Pomidor, gaýun yetiştirip içerki wagtlarda satan daýhanyň gazancy hiç sada yetmeýär. Döwletiň kesgitlen wakasyndan buğday, paýta tawsyryp 40 ýyl daýhançylyk etseňde öý, jaý satyn almaga ýa-da maşin almaga pul ýygnamak mümkinler. Türkmen iqtisadiýetiniň hususanda owa hojalygynyň çökenligi hiç kime gizlin däl. Munyň ilkinji we anyk misaly owa müdirlikleriniň yerleşýän idara jaýlary, owa resmiýetleri ýykyljak bolup duran köne SSSR döwründe gurulan jaýlarda otyrlar. Olaryň iş yerleri işler ýaly ýerdäl, harabatçylyk, remont bejerigi görmänine kän ýyl bolupdyr. Gelen başlyk yer satýar, jübütini doldurýar, yerini indiki geljege tapşyrmak bilen bolýar, tehnikalar hem satylýar. Bu zatlaryň hiç biri gizlin däl. Dip adatlygyň ýene bir söhbetdeşi ýagdaýyň umuman bilinýänligini tasdik etdi. Daýhanlaryň arasynda häzir buğday planlaryny dolup bilmedik gaty kän güýji ýeten kagaz ýüzünde plan doldy diýip ýazdyrýar. Öz potrat ýerlerini taslamak isleýän daýhanlar hem az däl. Olar ýurdun iqtisadiýety seýle gitdi, gelecek görmeýändiklerini aýdarlar. Paraxorluk skemasy puduklaryň ählisiniň çökmegine alyp gelýär. Çet owularyň käý ýerinde ne oňoýly elektrik bar, ne de agyz suwy. Ýaşaýjylar daşary ýurda gitmek üçin öýlerini satýarlar. Dip adatlyk bilen söhbetdeş bolan yerli hünärmen aýtdy. Maglumat üçin aýdylsa, Türkmen häkimiýetleri owada önüm önürýän adamlaryň hak hukuklary barada çykýan habarlara, anonimlik şertinde ýagdaýyny gurrun berýän adamlaryň getirýän delillerine ol ýa-da beýlek görnüşde düşündürüş vermegi zerur hasaplamaýar. Hormatly dinleýijiler, Türkmenistanyň adaletçiliğinin edarası ve bu edaranyň çap etýän hasabatlary, şol sanyny owa adamlarynyň hak hukuklary barada öz pikirlerini bize ýazyp hem telefon edip hem iýerip bilersiňiz. Gepler Adatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini Türkmen sungaty baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Goloyda öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedow il içinde çäreçi bagyş hökmüne tanalýan Cemal Saparowanyň dörejligine uly baha berip, oňa bagyşlap ýazan odasyna okady. Adatlygyň habarçysy öňkü prezidentiň ony Halipa bagyşy atlandyryp Maýa Kuliýewa, Medeniýet Şahwerdiýewa, Nawat Nurmuhammedowa, Uroda Töräýewa, Anugul Kuliýewa ýaly ustatlary deňemeginiň köp adamda nägilelik döredenligini habar berdi. Ondan bir näçe ýyl öň hökümetçi nesire interview veren tanımal aydımçı Anugul Gurduwa hem Türkmenistanda Halipa sözünün çem gelen wagtynda ulanýanlygyny, toy medeniýetiniň aydımçylary gaýelýänligini aýdyp, Türkmen aydym sungatyny derejäniň pese gaçyrylmagyndan nägileligini bildiripdi. Adatlyk şu we beýleki meseleler barada pikirini bilmek üçin Pragada ýaşaýan ýazgy we sungat syýançysy Hudaýberdi Haly bilen telefonu söhbetdeş boldy. Hudaýberdagy odaly garaşdyrlyk dönen il içinde syýlanan zinan bagyşlar bilen şuňky çäreçi diýilýän bagyşlaryň arasyndaky tapawut barada pikirlerinizi bilmek isleýär. Siziňçe sungat syýançysynyň däl, bir siýasatçynyň Halipa bagyşy atlandyrmagy, ýaşlary görelli edip görkezjek bolmagy, ony il içinde ikrar edilen ustatlara deňemegi näme aňladýar? Biz bu ýerde elbetde Cemal Saparow hem Gurbanuly Berdimuhammedow barada gurrun edýär. Syýançylaryň arasynda şu sungat morunlarynyň arasynda bu meselede dören nägilelik ne derejede ýerlikli siziň pikiriňizçe? Doğru bilen bellemeli zat
ayal bagşylar, ayal sunugat işgärleri sunugaty öňkü döwürde görüşip geldiler. Görüşdüler. Eger ýadyňyzda bolsa Kerim Urwan Nepesiň ayal bagşy poemasy bar. Altygarlynyň döreden mukamyň syry filmi bar. Şonu aýdylýşy olar öz janyny, öz başyny etegine salyp sunugada gelýärler. Şeýle agyr ýol geçdiler. Ol soňky aýdymçylar meselem Annugul, Maya Kuliwa olaryň gaty berk görüşdiler. Mundaşynan olar gowy bilim aldylar. Meselem Medeniýet Şahberdiýew ilkinjileriň hataryna Moskwa konservatoriýasynyň solfeji fakultetini gutordy. Şol fakulteti okak gutoran başga bir zenan maşgala ýokdy biziň elimizden. Ol şonu gutorup bildi. Kiýewiň opera we balet teatryny işläp bildi. Ýurda gelmän käýýän ol adal bildi. Onsoň olar halk üçin aýtdylar. Meselem Nawat Nurmuhammedow geçen 2-nji jahan uruşa gidenligini gurrun berýär. Frontçylaryň öňünde şo ýerde 1-2 türkmeni tapyp şolara da zührüjany aýdyp berenligini gurrun berýär. Olar öz awraýyny, öz şöhratyny görüş kazandylar. Şöhrat diýilýäni hiç wagt berilýän wagt däl. Ol öz bäsleşinden, öz garşydaşyňdan ýeňip kazanylýan bir şöhrat. Ikinciden halipalyk meselesi. Halipalyk meselesinde bir möhüm şert bar. Ol bir ustad ýa-da belli adam men halipa diýen bilen bolanok. Halipany şagirt kesgitliýär. Şagirt ine şu meniň halipam diýip ikrar etse, şondan soň sen halipa bolýan. Halipa bolmak üçin ýöne beýle bir beýik ustadlyk hem hökman däl, bagşyçylyk ýa-da saat sunuwatyny meselem muhawagşyny alyp görsek, sesi gaýlanyň ýaş wagtynda gaýlanan adam ýa-da ulugarly diýilýän bagşy, garly bagşyny alyp görsek, bolan bir beýle bir alyp ýatan bagşy däl. Ýöne olaryň ýetişdiren şägirtleri ören köp. Garly bagşy Aman Arna Kılıç, Ağamrat Yağmur, Ödün Yaz Novot ýaly şeýle beýik şägirtleri ýetişdirdi. Şol ulu ustadlar garly bagşa meniň halipam diýerler. Ine bir şolar ýaly sunugat. Beýleki bir tarapdan meselem Sahjep bar ýa-da Magtumul Garly olary Allah iki tarapını da beripdir. Hem ustadlyk beripdir, hem halipalyk beripdir. Ine halipa diýilýäniniň şeýle bir şertleri bar. Hudaý berdi, siz öňkü döwrüň aýdym sag wekilleriniň dörejiligini, gowy ýerlanan adam hökmünni biraz anyklaşdyrsaňyz. Sowet döwrüne mahsus ideologiýanyň ýa propagandanyň çägini döreden dörejiler bilen soňky şahsiýet kultu ýyllaryna döreden we at derece alan dörejilik wekilleri senetlerine ýadyrmış hakikatyna ne derecede yakın olurlar? Anıklaştıracak bolýan adam, şu Sovet döwründe de ideologiya vardı, siyaset vardı, umman partiyanın talepleri vardı. Soňky döwürde de belli bir talepler boldy. Şu propaganda talepleri boldy. Ýöne şoňa garamazdan bu iki döwrüň wekilleriniň arasynda uly tapawudyň bardygyny, hatda yer bilen gök ýaly tapawudyň bardygyny aýdýan synçylar bar. Bu gaty dogry goýulýan mesele, şeýle hakykatdan hem boýun almak gerek. Sovet döwründe de ustad bagşylar, sadanlar Sovet hökümetini ýa-da Lenini ýa-da olaryň alyp barýan siýasatyny wasp edýärdiler. Gene de şol halipalara ýüzlensek, meselem dünýäniň ulusy köpürde taýak ýer diýipdirler. Yine meselem Sahjep bar. Sahjep barda paýtaçy gözöldiýen aýdym bardy, gel paştalyon bardy, Mekkejewen bardy. Onsoň soňky döwürde bir aýdym aýdyp başlady, partiýam güýç berdi, garraman inni diýip. Ýöne ol garrady. Ol ýöne şu Sahjep baryň şol partiýa Lenine bagşlanan aýdymlary onuň ähli ukybynyň ähli hyzmatynyň 100-1 bölegini de tutanok. Olar esasy hyzmatyny, esasy güýjüni halkyň göwnüne ýeter ýaly sunwata bagş etdiler. Ýene şu ýerde bir zady belläp geçirmeli. Meselem halifa sadanyny Mulla Täçmirat, Mulla da Gızılgoşun, Gızılbaydak ýa-da Ýemiş diýen sazlar bar. Mullaganyň öz döreden sazlary. Olar belli bir zerurluk bilen döredilipdir. Meselem, geçen jahan urşy gutorandan soň hökman Ýeňişi wasp etmeli. Ýeňiş barada eser döretmeli diýilen buyruk bolupdyr. Olar şol eser döretmäge mejbur bolupdyrlar. Inni şol Mullaganyň Ýeňiş diýen sazyny alsak, halk köpçüligi şol sazyň aňarsyna ak ýüzlü maralym diýen
halk sazynyň eheňiniň bardygyny aýdýarlar. Ýeňişi dinlesen, at yüzlü maralmyň beýleki bir görnüşini dinlän ýaly bolýan diýerler. Ýa-da Mulla Aganyň Gızylbaýdak diýen sazyny alalyň. Häzir şonu, şol ulu halifanyň çoğulugy anysy ýaşyl tuğum diýip çalýar. Diýmek, şonu häzirki döwürde de dinlesen boljak eken. Onda nähilidir bir şu günede yetip duran güç, nähilidir bir täsir bar eken. Ýöne, eger biz Niyazwarydaky öwgü tarifler ýatlasak, şolaryň ählisi Niyaz ölenden soň ýok bolup gitdi. Ýöne şol ustatlaryň döreden eserleri belli bir derejede şu günede dinlesen boljak. Inni Hudaýberdi käbir pikirlere görä 60-njy ýyllardan soňky dörejilik erkinligi bilen 90-njy ýyllardan soňky dörejilik çäklendirmeleri türkmen edebiýatyny we sunugatyny düýpden başga şertleriň synagyna saldy. Edebiýatçylaryň sunugat wekilleriniň pikirine görä bilen anonimlik şertinde gurulýan adamlaryň pikirine görä. Inni 60-njy ýyllardan soňky, ýagny Hruşçow döwründen soňky erkinlik gözlegleri 90-njy ýyllardan soň doly togtadyldy. Ýagny sunugatdaky edebiýatdaky gözlegler ýatyp galdy diýip bolarmy? Bir gynansa şeylerek bolly, hakykatdan hem bir yatık gally. Ine garaşdyrlygy eýän 30 ýyldan bogurak wagt geçdi. Şu 30 ýylyň dowamyna şeýle eser döredi ýa-da şeýle bir akym ýüze çykdy diýen gurruny aýtmak mümkin däl. Meselem 80-nji ýyllarda, 90-njy ýyllarda nesiller bolardy. Meselem Gurbannalar Ediýiň nesili ýa-da Kerim Gurban Nefesiň nesili, şolar ýaly bir tapgyrlaýyn nesiller gelerdiler. Olar özleri bilen täzelik getirerdiler. Şol täzelik häzirki döwürde ýok, göze ilenok. Ýöne bir durmuş, buna hükman canlanışan bolmaly, täzeligem bolmaly. Şoňa laýyklykda meselem soňky döwürde şu 30 ýylyň dowamyny dören käbir eserler bar. Ýöne ol eserlerem şol gönüden göni 80-nji ýyllaryň täsiri, şol ýyllaryň gözlegleriniň dowamy, şol ýyllaryň gözlegleriniň netijesinde soňky döwürde dören eserler. Ýöne aýdaly şol döwürdäki ýaly tapgyrlaýyn täzelik ýok. Inni Hudaýberdi ýene bir soraw beresim gelýär. Soňky ýyllarda belki-de täze öz boluşly aýdym saz. Kino eserleriniň az bolmagy sebäpli sosial media torlaryny gorkak watyr, aýal ata çykanyny ýok diýmek başar. Döwranyň başdan geçirenleri ýaly filmler çap edilip 10 miňlerçe tomaşaçy çekýär. Şeýle de Sowet döwründe çap edilen çeper eserler, sesli kitaplar görnüşinde internete çykarylýar. Bu nämenin alamaty? Ýurtda çörek, alyk gytçylygyndan başga ruhy hörek meselelerinde hem yetmezçilik döredimi? Şeýle ýeti ýagdaýda duýulýarmy bu yetmezçilik? Adamlar dogurdan hem ruhy hörege haskan islew bildirip başladylarmy soňky nesillere? Nämenin alamaty bu? Bir adamın tebigatından gelip çıkan alamat, sebebi bizim bilişimiz ýaly adam iki ugur boýunça imitlenýär, ýagny adama, insana energiýa berýän iki sany çeşme bar. Olaryň biri maddi nygmatlar, beýlekisi ruhy nygmat, ruhy imit. Şol maddi nygmat ýaly ruhy imitim adamda ol başdan şu ene süýdi, ene şagasyna süýt berýär, şoň bilen birlikde ene öz şagasyna hüwdi aýdyp berýär, hüwdi. Şol iki imit adama ol başdan berilen adam şol ikisini de deňeçerräk kabul edip gelmeli. Egerde şol ruhy imit täzeden döredilmeýän bolsa, ol ýeterlik bolmasa, onu mirasa ýüzlenýärler. Mirasy täzeden janlandyryp ýa-da bir şonu bir nähilidir mümkinçiligi şu döwrüň şertlerine gawat getirip adamlary şonu ýödürleýärler. Bir tebigi zerurluk bolup durýar. Adamdaky ruhy imitin, ruhy boşlugyň özüni doldurmak üçin häzirki bizim döwlet ýollaşylarymyz diýjekmi ýa-da ýurda alyp barýan adamlar şol öňkü mirasy ýanadan adamlara ýödürleýärler. Bir şonuň alamaty, bir şol ruhy boşlugy doldurmagyň bir usuly diýip düşünýän. Hudaýberdi harly söhbetdeşlige gatnaşyp beren gurrunňyz üçin köp sag bolun. Sizden sag bolun. Hormatly dinleýijiler, eýsem bu meseleler boýunça sizden ähli pikir garaşlar bar. Bize pikirlerinizi ýazyp hem, telefon edip hem iýerip bilersiňiz. Sepleýär Adatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler,
Şunun bilen Hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmaňyzy, öz pikirlerinizi komment, tesbir görnüşünde ýazmagy hem haýyş edýär. Şeýle de özüňizi gyzyklandyrýan temalar bardy, habar bermeňizi soraýar. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmak.